ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Perverdigara, biz sen nazil eden kitabına iman getirdik ve sen Resulüne tabi olduk. Pes bizi sen vahdaniyetine şahit bolyanların cümlesinden yazgıl. وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللّٰهُ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Ve kafirler mekru hile ettiler ve Allah tebarek ve Teala hem giyidge çare etti. Ve Allah tebarek ve Teala giyidge çare etmeye kadir ve nihayette kuvvetlidir. إِذْ قَالَ اللّٰهُ يَا عِيسَى إِنِّي مُتَوَفِّيكَ وَرَافِعُكَ إِلَيَّ وَمُطَهِّرُكَ مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا وَجَاعِلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأَحْكُمُ بَيْنَكُمْ فِيمَا كُنتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ. Yad et Allah tebarek ve Teala'nın Hazreti İsa'ga aydan vaxtını. Allah tebarek ve Teala Hazreti İsa'ga aytdı: "Ey İsa, tahqiq men seni öz kerametimden yana götürýändirin ve seni kafirlerden pak etýändirin ve sana tabi bolanlary kafirlara atykmaş etýändirin ta kıyamata çelli. Ondan soň men tarafymadyr hemmäňiziň öwrülip geljek ýeriňiz. Pes men siziň araňyzda muhtelif bolýan zatlaryňyzyň barasyna hukm ederim." فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَأُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَمَا لَهُم مِّن نَّاصِرِينَ. Pes ol tor adamlary ki kafir bolupdylar, pes olara gaty güýçli azap bererin dünýäde we hem ahiretde. Oşolar üçin medet berýän we ýarylyk berýän ýokdur. وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ. وَاَمَّا ultor adamlary ki iman getirip salih ameller kesbedipdiler, olaryň sogabyny Allah tebarek ve Teala kamil edip berer ve Allah tebarek ve Teala zalimleri gowy görýän däldir. ذَلِكَ نَتْلُوهُ عَلَيْكَ مِنَ الْآيَاتِ وَالذِّكْرِ الْحَكِيمِ. Şu zatlaryny sana telawat edip berýäris ey Muhammed. Sen hak peygamberden delalet etýän alamatlardandyr we hikmetli nasihatlardandyr. İnne mesele İsa indallahi kemeseli Adem halakahu min turabin thumme qala lehu kun feyekun. Tahqiq Hazreti İsa'nın meseli Hudanın yanında Hazreti Adem'in meseli aldır. Allah tebarek ve Teala Adam'ni tofraktan halq etdi. Ondan soň şoňa bol wujuda gelip hukmetdi, fawri wujuda geldi. El-hakku min rabbika fala takun minel mumtarin. Bu söz haktır Perverdigarın tarafından. Pes siz şek etýänleriň jumlasinden bolma. فَمَنْ حَاجَّكَ فِيهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ فَقُلْ تَعَالَوْا نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Pes her kim Hazreti İsa'nın barasında siz bilen dava ve cencal etse
size şu hakda aşkar ilmi ayetler gelmeginden soň pes şolara aýt, gelin oglanlarymyzy we sizin oglanlaryňyzy we hatyrlarymyzy we sizin hatyrlaryňyzy we özümizi we sizi çagyryp bir ýaňa jem bolaylyň. Ondan soň Hudaýa tezerrü edip dua edeýliň we İsa hakynda kim ýalançy bolsa şoňa Hudaýyň lanety bolsun diýip aýdaýlyň diýipdir.